Bäsejik başlanmadyryň öň figiresinde 60 kilometrlik menzil boýunça güýç dinançak bedewler jemlendiler. Bu ýerde ýaşatnaşdyrylýan bedewler barada dogly maglumatlar beýan edildi. Medeniýet we sunga dostatlarynyň aýdym sahada çykyşlary oň many malumataýdan baýlygyny artdyrdy. Halkymynyň milli buýsunjyna öwrilen ahal-teke bedewleri taryhyň dowamynda döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz arabalanşygyny emele getirip, olar häzirki döwürde döwrewap derejede amala asyrylýan beýik işleriň üstünlükleriniň aýdyň nyşanyny özüne jemleýär. Ýurdumyzda her ýyl geçirilýän uzak aralyga atly ýöriş bäsejigi türkmen bedewleriniň hemme tarapdan häsiýeti eýediginiň aýdyň nyşanydyr. Ahar vilayetinin Akboğdu etrafının çäginde türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli uzak aralyga atly ýöriş bäsejigi ýurdumyzda atçylyk sportunyň iýdigidel ösdürilýäniň aýdyň futnamasyna öwrüli. Özbaşly bäsejige atçylyk sportu bilen galaklanýan türgenler, ustad feýisler ýokary derejede taýýarlyk gördüler. Medeniýet we sunga diýişgärläriniň joşgyny çykyşlary bilen bagdalga berilen bäsejik oňa tomoje diýenleriň şatlyk şowkunlary bilen utgaşdy. Uzak aralyga geçirilýän bäsejik türkmen bedewleriniň şydamlylygyny, erjelligini, çapyk-kybarlaryň jogapkärçilikli ýaşlara bolan taýýarlygyny görkezýär. Soňky ýyllarda sportun bu görnüşi dünýä ýurtlaryna äger türlü şöhrata eýe bolýar. Mälim oşaly uzak aralyga atly ýöriş bäsejigini geçirmek atçylyk sportunyň halkara federasiýasynyň düzümine girdilen sportuň özbaşlyk görnüşi bundan ikrar edildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň asyrly başlangyçlarynyň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikle durmuşa geçilmegi netijesinde arasynda galan ahal-teke tohumatlarynyň baş sanyny artdyrmak, oň öz başlygyny gorap saklamak we dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegine öwrilen ajaýyp bedewleriň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galma uğruna ähli tagallarlar etmek möhüm wezipe hökmünde kesitlendi. Şeýlelikde uzak aralyga atly ýöriş bäsejigine saýlama bedewleriň 20 gatnaşdy. Häzirki döwürde milli atçylyk puwdugyny hemde atçylyk sport mektebini kämilleşdirmek, oň bu urdaky halkara işlerine ýakynlaşma baradaky işlere iýdigidäl ünslenmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Gahrman Arkadamyň başlangyjy we iýdigidäl tagalasy bilen biniat bolan arkadaş şäherine milli atçylyk ýöreglerini ösdürmekde möhüm ähmiýeti bolan awanyň ifadalaryny halkara atçylyk akademiýasynyň halkara ahal-teke atçylyk sport toplumynyň öýreklaryny döwlet atçylyk sirkiniň hereket etmegi milli atçylyk diýipleriniň häzirki döwrüň ruhyna gowap derejede ösdürmegine oňun täsirini ýetirýär. Şunun bilen baglanykda milli atçylyk ýöregleriniň we atçylyk puwdugynyň almy sahasy iýdigidäl ösdürmegine, atçylyk sportunyň durly görnüşleri boýunça halkara ýarışlaryň geçirmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şeýlede milli atçylyk sportunyň ösdürilmegine möhüm orny eýleýän häzirki zaman atçylyk sport toplumlarynyň guruluşyna hemde puwdugyň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagyna zerur ünslerliýär. Bedewleri ösdürip yetişdirmegiň gadymy däplerinden başga türkmen atçylyklarynyň hyzmatyna dünýä almanyň gazananlary iň häzirki zaman tehnikalar we tehnologiýalar, puwdugyň öňdewarjy we ösen düzümleri bar. Şunda dünýäniň ösen tejribesiniň özleşdirmegine we bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Atçylyk puwdugynyň ösdürmegine goşmaça iteri bermek, at şapşyklarda hemde atly sportuň durly görnüşleri, hususan päsgeçiliklerden böküp geçmek we çapyk-tubarlaryň arasyndaky çapşyklar boýunça ýarışlarda üstünlikli çykyş etmekler uğrunaky maksat bilen türgenleriň taýýarlanmagyna ulun serliýär. Şu pursatlarda uzak aralyga atly ýöriş bäsejigine gatnaşan bedewleriň kesitleriniň mendili geçip barışlary olaryň ýeňşe bolan ruhyny açyp görkezýär. Tapgyryn esasda gurulýan bäsejige gatnaşan atlaryň ýagdaýy iýdigidäl gözlegçilikde saklanýar. Şunda çapyk-tubarlar bäsejik wagty atlary öz erkine goýup, olaryň ýynnamlygyny açyp görkezýärler. Taryhdan belli bolýary türkmen bedewleri goly aralyga bolýary, uzak aralyga çapmakda da ýokary görkezjiler eýe bolýarlar. Bu bolsa türkmen bedewleriniň çydamlylygyny görkezýär. Gadymy döwürlerden bäri we biziň günlerimizde çenli sungatyň durly görnüşläriniň wekilleri öz eserlerini bedew bolan seýgini, oň wepadalaryny, syrdamlylygyny, akylyny çapyp bilmek aýratynlyklaryny wasp edýärler. Şeýlede halkyň zekini ewedileşdirýärler. Çünki şeýle kämil tohumatlary öğretmek ençeme nesilleriň döredijliginiň, biliminiň, tawr kanagatynyň we egsilmez döredijlik mümkinçilikleriniň netijesidir.
Häzirki zaman türkmen sungatyna bekişli bedegler gözelligiň hemde sağlaşyň naýbaşy derejesine urly. Ajaýyp hemde gyzykly bolan bu bäsleşik açlyk täpleriniň ösdürmegine iter bermäge halkymyzyň iň baý medeni mirasynyň ajaýyp bölegi täsin ösüşleri getiren hadise hukmunda bu tohumatlara dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmäge gönükdirlenler. Arkadaly gahryman serdarymyň hemme asyrly başlangyçlary hemde arasy gan ahalteke tohumatlary oň öz bolşulugyny gorap saklamak we dünýä medeniýetiniň ajaýyp hadisesi hukmunda ähmete eşeledi. Milli açlyk pudugyny hemde açlyk sport mektebini kämilleşdirmek oň buğurdaky halkary işlerini ýakynlaşmak baradaky meselelere ýygydaly üns bermegi halkymyzyň iň gollugyna eýe bolýar. Bugun pudan almesasa iyidikdel ösürmöne halkara yarışlarını geçirmäge niýetlenen häzirki zaman açlyk sport toplumlarynyň gurulşygyna hemde pudan işgärleriniň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagyna uly meşhurde maliýe serişdeleri bölünip berilýär. Şunun bilen baglanykda türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli gurulan uzak aralyga atly ýürüş bäsleşigine gatnaşan bedegler jemleji pellehana gelip başladylar. Bu yarışda ilkinji bolup Pellehana Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltagaçlyk toplumuna degişli bolan meşhur atly Dor Bedew geldi. Uzak aralyga atly ýürüş bäsleşiginiň geçirmegi türkmen bedewleriniň uzakçylygyny we çydamlygyny, şeride çapytgywarlaryň täze nesliniň kemale gelýänini dünýä äşgär eden hakykata urly. Bu wasa türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli gurulýan dawralaryň many mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi.